Oglan dostum bar. Okey. Sorag, oglan dostuň ýanynda eşigiňi çalşyp bilýäňmi? Ýa içgeçgi almaga-da gidip bilýäňizmi? Näme üçin? Içki syrlaryňam aýdyp bilýäňmi oňa? Aýtmaly-da. Dostuň-a seň. Joralaryň ýanynda edýäň-ä. Hä, bolup bolanok ekenmi? Koneşno, tebigat-da bul-ow. Bolýa bolýa gaýrat ediň oglanlar gaýrat ediň men şuma saç aldyrmana geldim gaýrat ediň bir başagaýlyk döretmäýiňdä gaýrat ediň bolýa bolýa daway sag boluň. Gaýrat et bolýa ejejan häzir barýan nesip bolsa saçymy aldyraýyn gaýrat ediň beýden alaýyn darow maňa galan däldir arow çagalarow al saňa galyň geçirip aldym arow men ow nägile adamaý bolýa alyň men saça geldim. Bolýa bolýa gaýrat ediň men şumat saç aldyrmana geldim bolýa bolýa gaýrat ediň ow. Özüňiz edäýiň däro başagaýlyk döretmäň hiç hili. Bolýa daway. Bagyşla. Bagyşla. Haýyrla. Gyzlar haýyrdyr, bagyşla goý. Entegem banýasyna gelmändir. Haçanda postoýanny kliendiň üstünden prikol tutaňda. Gulagymy näme etdiň? Eý, woý, woý. Beýtme. Karoçi bizden bambiçik täzelik gelýär. Söýmekden ýadadym. Bulam bilýänim munam al. Gel bratik. Pol bomba gelýär. 3 sany adamdan bir sany hit. Soňky gezek ýanyndan gürleşeli. Soňky gezek ýanyndan and içeli. And içeli ýöne ol soňky gezek iň soňky gezek sebäbi ýalňyşdyk biz gürleşip öňki gezek. Gel soňky gezek ýalandan gürleşeli. Gel soňky gezek ýalandan and içeli. Ýöne ol soňky gezek iň soňky gezek sebäbi ýalňyşdyk. Soňky gezek sebäbi ýalňyşdyk söýüşip öňki gezek. Bolsun düşümli. Indi Nataşaň şu ýerde bagtly bagtyýar ýigidi. Näme? Tom Jerry görüp otyrlar. Ejekeleri, agalary hemem Öýlenip otyrkam multik görüp bolmaýdy. Uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine çagyrýar. Ogşap otyrlar. Näme etmeli şeýlemi? Daway eller hemme kişi. Sag boluň biz gitdik ýör. Baryň baryň. Baryň. Ani yzyndan bir bedre suw goýberiň. E, şunýa isklýuçitelno maňa duşýada. E, nirden çykdyň? Muňa seret. Näme etmelidi muny? E, sen meň bir aýagym ýana gar-e. Banjit. Şeýe. Eliňi eline aldyk, maşyna saldyň. Syçýa ýöne şuna garantiýa 100%. Muňa seret. Alaýaly. Näme kime bermelidi muny alyp? Muny. Şeýe. Oňa seret, ýaşka syran bolýar daraý. Muň ýoly öňümden çykdy, näme etmeli indi? Wot postoýanno şon ýaly-la bir ýerde aýlanyp ýörsüň. Ýa şuny kiçjikge pişik çykar, it çyk, menem goýup gidip bilemok-laý. Ä maşynda salsaňam bok edýär. Äkitmeli boljak. Göterip salyp biljekmi yzyna? Bir zat barmy? Hiç zat ýok häzir magazin, raýon, magazin. Öl. Paket bir zat barmy? O nä öl? Titreýşini. Sal maşynyň yzyna sal häzir bu nemede çözeris. Şon ýaly aýna-laý. TikToka goýaryn-da häzir. Tak, kime gerek bolsa ana. Eý, kurtka degme. Kurtka degme, bandit. Degip ysgama kurtka. Otur şo taýda normalny. Otur şo taýda. Otur, wot, malades, şeýle otur. Kime gerek bolsa häzir TikToka goýýan, eltip berýän. Tak, dostlar, ýolda barýarkam öňümden çykdy. Öňem şeýdip bir güjügi internete goýdum welin, bir genje ýazdy. Gyzym görüpdi, maňa getir diýip, şo eýe tapyldy. Kime gerek bolsa, reska aýdyň, eltip berýän. Eto malenkiý şinoçik göräýiň-dä muny. Eý, bandit, смотри, какие добрые глаза. Aý, goýur her. Eý, bandit. Hawa, podpisçiklere salam aýt. Eý, ony eşitdiňizmi? Gafty. Şolar ýaly kime gerek bolsa ýazyň Instagrama sroçno. Ýa-da TikTokdan tapawudy ýok. E, şunýa isklýuçitelno maňa duşýada. E, nirden çykdyň? Muňa seret. Näme etmelidi muny? E, sen meň bir aýagym ýana gar-e. Banjit. Şeýe. Eliňi eline aldyk, maşyna saldyň. Syçýa ýöne şuna garantiýa 100%. Muňa seret. Alaýaly. Näme kime bermelidi muny alyp? Muny. Şeýe. Oňa seret, ýaşka syran bolýar daraý. Muň ýoly öňümden çykdy, näme etmeli? Wot postoýanno şon ýaly-la bir ýerde aýlanyp ýörsüň. Ýa şuny kiçjikge pişik çykar, it çyk, menem goýup gidip bilemok-laý. Ä maşynda salsaňam bok edýär. Äkitmeli boljak. Göterip salyp biljekmi yzyna? Bir zat barmy? Hiç zat ýok häzir magazin, raýon, magazin. Öl. Paket bir zat barmy? O nä öl? Titreýşini. Sal maşynyň yzyna sal häzir bu nemede çözeris. Şon ýaly aýna-laý. TikToka goýaryn-da häzir. Tak, kime gerek bolsa ana. Eý, kurtka degme. Kurtka degme, bandit. Degip ysgama kurtka. Otur şo taýda normalny. Otur şo taýda. Otur, wot, malades, şeýle otur. Kime gerek bolsa häzir TikToka goýýan, eltip berýän. Tak, dostlar, ýolda barýarkam öňümden çykdy. Öňem şeýdip bir güjügi internete goýdum welin, bir genje ýazdy. Gyzym görüpdi, maňa getir diýip, şo eýe tapyldy. Kime gerek bolsa, reska aýdyň, eltip berýän. Eto malenkiý şinoçik göräýiň-dä muny. Eý, bandit, смотри, какие добрые глаза. Aý, goýur her. Eý, bandit. Hawa, podpisçiklere salam aýt. Eý, ony eşitdiňizmi? Gafty. Şolar ýaly kime gerek bolsa ýazyň Instagrama sroçno. Ýa-da TikTokdan tapawudy ýok. Şeýhan. Aklym. Eger-de men ölen bolsam, sen başga birine öýlenerdiňmi? Ýok, aklym ony ölüm bitim diýip samsyk gürrüň etme. Aýdar ony, näme üçin öýleneýin men seni söýüp aldym, gowy görüp aldym, näme üçin öýleneýin? Men eýýäm ýalňyş jogap berdiň. Näme diýeýin? Men ölsem senem ölmeli. Menem. Sen mensiz durmuş görmeli däl. Öleýinmi? Hawa. Bolýa, sen ýok, sen ýok, saňa bir zat bolsa menem özüme bir zat ederdim, sensiz ýaşap bilmezdim. Maňa şeý diýen bolma. Bolýa. Bolýa. Seň iň gorkýan zadyň durmuşda. Seň soraglaryňdan gorkýan. Sen ýene-de ýalňyş jogap berýäň. Näme diýeýin men? Sen diýmeli, men seni durmuşymda ýitirmekden gorkýan. Boldy, men seni ýitirmekden gorkýan. Bolýa. Soňkuja sorag. Sen meni tanaňok. Aha. I sen eýýäm öýlendiň. Öýlenen. Başga birinemi? Hawa. Başga birine öýlendim onnoň. Sen gelniň bilen parkda ýöreýäň. Aha. I men geçip barýan. Sen şonda kimi saýlardyň, menimi ýa gelnimi? Şonda senem tanamok hiç Ýok. hili. Öz gelnimi ýöräp barýarkam senem geçip gidýäň. Seni saýlardym akylym men. Sen ýene-de ýalňyş jogap berýäň. Näme diýen men seni Näme saýlaryn üçin diýdim men şuňa. saýlaýaň? Sen-ä ol. Ýöräp barýan gelniňmi? Ýöräp barýan gelnim. Sen näme üçin tanamadyk adamy saýlaýaň? Bolýa aklym bagyşla seni saýlanym üçin bolýamy? Şeýle. Hawa akylym. Eger-de men ölen bolsam, sen başga birine öýlenerdiňmi? Ýok akylym ony ölüm ýitim diýip samsyk gürrüň etme. Aýdar ony näme üçin öýleneýin men seni söýüp aldym gowy görüp aldym näme üçin öýleneýin? Bet eýýäm ýalňyş jogap berdiň. Näme diýeýin? Men ölsem senem ölmeli. Menem. Sen mensiz durmuş görmeli däl. Öleýinmi? Hawa. Bolýa sen ýok sen saňa bir zat bolsa menem özüme bir zat ederdim sensiz ýaşap bilmezdim. Maňa şeý diýen bolma. Bolýa. Bolýa. Seň iň gorkýan zadyň durmuşda. Seň soraglaryňdan gorkýan. Sen ýene-de ýalňyş jogap berýäň. Näme diýeýin men? Sen diýmeli men seni durmuşymda ýitirmekden gorkýan. Boldy men seni ýitirmekden gorkýan. Bolýa. Soňkuja sorag. Sen meni tanaňok. Aha. I sen eýýäm öýlendiň. Öýlenen. Başga birine mi? Hawa. Başga birine öýlendim onnoň. Sen gelniň bilen parkda ýöreýäň. Aha. I men geçip barýan. Sen şonda kimi saýlardyň? Menimi ýa gelnimi? Şonda senem tanamok hiç Ýok. hili. Öz gelnimi bile ýöräp barýarkam senem Hawa. geçip gidýäň. Seni saýlardym akylym men. Sen ýene-de ýalňyş jogap berýäň. Näme diýen men seni Meni saýladym üçin diýdim tanamadyk şuňa. adamyny saýlaýaň. Sen-ä ol. Ýöräp barýan gelniňmi? Ýöräp barýan gelnim. Sen näme üçin tanamadyk adamyny saýlaýaň? Bolýa aklym bagyşla seni saýlanym üçin bolýamy? Hey, nowka, gutlaýan bratişka Ine saňa menden sürpriz, görşüň ýaly hekga Ýadymdan çykar öýtdüňmi, rap aýdyp bilmerin öýtdüňmi Agaly bilen bilelikde söz ýazybilmerin öýtdüňmi? Ýagmyrlar ýaly, ýüregim ýanmaz ýaly Bu arzuwlaryň bary Saňa bagly imişim. Kim başlyk? Sen. Kim öýüň eýesi? Sen. Kimiň öýde sözi ýöreýär? Sen. Kim glawnyý? Sen. Kim erkek? Sen. Ýene bir gezek soraýan, kim erkek? Sen. Onda men özüm bilerin, haçan pol ýuwmaly, haçanam pylysos etmeli. Düşündiňmi? Özüm bilerin. Sag bol-ow, gürläň bolşuny.